100 ýaş arzuw etmäň maňa dostlarym, diläň jan saglygy, agdy berligi, sizsiz dilsiz hassa barsam ol ýaşa bolar ömrüň meni gaňryp iýdigi. 100 ýaş arzuw etmäň maňa dostlarym, diläň maňa nurly, egsilmez göreç, yetenlerimin bagtyn syýnajak çağım, şowa körlük bilen etmäýin göreş. Özüm açyp ýapsam jaýyň gapysyn, demalsam howadan islän çağımda, haýsydyr kempiriň göwnüni göterjek, çala nur görünse saçym agyny, akyl huşum bilen ayakda durup, kalbymyň joşgunun otlap ýaňadan, agtyk çogluklarymyň toyun gutlasam, sözüne goşulyp ýagşy tamadan. Izgi oturguşda söýenip gitmän, erkessem, Japonlaryň çapgyr ulagyny, söýýän söýleýänleň pışırdylary, kerlige duç bolman iýilse gulagymy, anhamen şeýleräk ömre tarapdar, köp zadislan bolsam, bagyşla halyk, degişmämi çekjek dostlarym gitse, kim bilen gülşöýün dünýäde galyp, ýelegine ýük bolup ýorgun düşegin, ýatjak bolsam, reňkin undup jahanyň, 100 ýyl ömür meniň nämäme derkar özümüň özümden iýren mahalym. 100 ýaş arzuw etmäň maňa dostlarym, diläň saglyk bilen berjek barlygyn, soňuna aýtmaga dil bersin çala, şu owadan dünýä minnetdarlygym diýär.